Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban muştoqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizden täze tanyna hoş geldiňiz. Habarymyzyň şu sanyny Türkmenistanyň prezidenti Umra Haçdy suwlaryny ýerine ýetirdi. Aşgabat könürgünç ugru oýunçy Ziyarat Otlusy gurulýar. Messi'niň milli ýygyny bilen ikinji kubagy. Torontoda gyzgynlyk rekord derejä ýetdi. Ýaly habarlarymyzy size ýetirýär. Gelin bolsa habarlarymyza giň işleýin seredip geçelim. Türkmenistanyň prezidenti Umra Haçdy suwlaryny ýerine ýetirdi. Türkmenistanyň prezidenti Saud Arabistan padşahlygyna baryp Umra Haçdy suwlaryny berja etdi. Hormatly prezidentimizden ýany bilen Saud Arabistanyna ýaşullar we ak saçly enelerimiz emgitdi. Olar howa gämetinde Türkmenistanyň prezidentini öz hoşarlyklaryny bildirdiler. Türkmenistanyň prezidenti ýaşullary we kümüş saçly enelerimize ýüzenip Umra Haç parzyny ýerine ýetirjekdiklerini, ertir Medine şäherine baryp Muhammed Peýgamberimiziň meçidine baryp görjekdiklerini belläp geçdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Jedde şäheriniň padşah Abdulaziz Adinahy halkara howa menziline, Saudy Arabistanyň şahzadasy, Mekke'niň häkimi, ýurdun Türkmenistanyň elçisi we beýleki resmi adamlar garşyladylar. Türkmenistanyň prezidenti we ýanynaky wekiller Umra Haç parzynyň desturlaryny berja etdiler. Aşgabat könürgünç ugru boýunça Ziyarat Otlusy gurulýar. Demir ýolları açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň resmi internet sahypasyna berilen maglumata görä 2022-nji ýylyň 10-njy iýunyny Aşgabat könürgünç ugru boýunça könürgünç taryhy meden dowlat gorakanasyna alyp gitmek we izine getirmek üçin ýörüti Ziyarat Otlusy gurulýar. Ýolagçy otlusynyň restoran wagonuny ýolagçylar üçin durly görnüşdäki tagamlar hoýdurlanýar. Ýolagçylar üçin petekleriň bahasy kupe wagony çağlar üçin 83 manat 90 teňe, ula adamlar üçin 146 manat 30 teňe. 2 adamlyk wagony çağlar üçin 125 manat 10 teňe, ula adamlar üçin bolsa 263 manat 90 teňe. Messi'niň milli ýygyny bilen ikinji kubagy. Köp ýyllaryň dowamyny Argentinanyň milli ýygnysy bilen kubak gazanmanlygy üçin tanqidlanan Lionel Messi soňky 2 ýylyň dowamyny Argentina bilen 2 kubak gazandy. Ilki bilen Amerikanyň kubagyny gazanan Messi Argentina düýün bolsa Finalissima 2022 kubagyny gazandy. Finalissima 2022 kubagy Ýewropanyň çempionu bolan Italiýa bilen Amerikanyň kubagynyň eýesi Argentinanyň arasynda geçirildi. Lionel Messi'niň 2 gezek netijeli pasy bilen bu duşukda Lautaro Martinez, Angel Di Maria we Paulo Dybala tapawutlandy. Argentinanyň 3-0 hasabyna gazanan anamly ýeňişi bilen Lionel Messi milli ýygyny bilen ikinji, umumlukda 40-njy kubagyny gazandy. Torontoda gyzgynlyk rekord derejä ýetdi. Kanadanyň meteorologiýa hyzmatlary müdürlüğinden berilen habarda Toronto Pearson aeroportunda howanyň gyzgynlygy ölçenileni 32,1 gradusy ýetenligi aýdylýar. Habarda Toronto şäherine eň ýokary gyzgynlyk 1948-1944-nji ýylda 37,1 derejä ýetenligi habar berilýär. Ýurdun Saglyk ministrligi tarapyndan ilaty gün şoklularinden gorunmak üçin gerekli çäreleriň görmekleri bildirildi. Şeýlehem ministrlik gün şoklularynyň garrylar, bärekler, çağalar we dowamly keselli adamlar üçin hasy zyany da duýdurup, olara günüň dowamyny bol mukdarda suw içmeklerini maslahat berdi. Ine mehriban muştoklar, Atavatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlehem gutorduş dowlat synaglary başlady. Güýçli futbolçylar täze topar gözleýärler. Amerikalı işowylar Ýewropanyň güýçli toparlaryny satyn alýar ýaly habarlary saytymyzdan giňişlen okap bilersiňiz. Mehriban müştoklar, egerde biziň saytymyza ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketden biziň Atavatan Türkmenistan prilajenýamyzy töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimizden eneki sanyny görüşýänçek, hoş tag bolun.